şäheriň tutuş ýylatynyň diýen ýaly emigrantlardygyny bilýärdiňizmi? Dubaýyň gök diýreýän binalaryna hyzmat edýän işçileriň köpüsi Hindistanyň, Pakistanyň we Bangladeşden işe gelenlerdir. Netijede şäher ýylatynyň 50 götürümünden gowragyny gelmişekler düdýär. Hatda 83 götürümi. Emirlikleriň yerli ýaşaýjylary şäher ýylatynyň diňe 17 götürümini emele getirýär. Göz öňüne getiriň, dünýäniň hiç bir şäherinde daşar ýurtlar beýle kän däldir. Mundan başga da şäherdäki sınıf gatlyklarynyň arasyndaky tapawut gaty uludur. Mysal üçin, köp işçi migrantlar erwet ýagdaýly jaýlarda ýaşaýarlar we agyr şertlerde işleýärler. Şol bir wagtda emirlikleriň hökümeti ýokary derejeli daşary ýurtly işgärleriň ýaşaýyş we medisina çykdyjylaryny töleýändigi sebäpli olar gaty ýokary gazançlar alyp bilerler.